Salam, qadırlı ildeşler. Bilçini diýäli türkmen dilimiz yıl-yıllan peselip hayallap barýar. Kän sözlerimiz undup barýar. Hatta şu wagtda çağalarymız türkmençe sanamagyna bilen oklar. Birden 10'a çelli diýsek. Şol üçin men bir ýarış goýjak bolýar. Çağalar üçin bir ýarış, sanama ýarışy diýip bilerin. Ýöne şol sanamak için, sağlar için bir çağalar için bir goşgu da döretdim. Şol hem sanap hem de goşgu okuymalı şu suratda. Her kim şu goşguýny awdurrak okap bilse, doğrurak okuyup bilse, şoňa jaýzy berjek bolýan. Jaýdan näme bayrak diýýär türkmençe, bayrak berjek bolýan. Başardygyma görä. Bu başlangıç belki ilerilerde gowrak bayraklarda berilip bolar. Häzir men öz niýetime görä 3 adama 3 çağa inkaw okuýarlara şeýlerek bayrak berjek bolýan. Birinci $50, ikinci $30, üçüncü bolsa $20. Näme üçin dolar diýen? Sebäbi İrannäki pul häzir şi üýtge oty, ol güýji düşüp barýar, himmeti düşüp barýar. Şol üçin şol dolary görä, şol näçe bolsa şonu ýeberjek. Ýarışymyz goşgu ýarışy. Haçsyna seli wagt bar. Şehriwer aýyň 20-ne çeli iýermeli. Bilmeden de bir aýda baş wagtdan hasap etsek. Ondan kazananlar, utallar açan belli bolýar. 31 şehriberde onu belli etjek, iglan etjek bolýar. Şo wagtda da bayraklaryny iýersek. Ýarışa goşuljaklarym ýaşynamaýdyn. 10 ýaşy geçen bolmaly. Ondan aşak näçe bolsa bolsun, çağaçyklar. Şeýle film çekmeli, goş okyp durka. Ondan filmde şeýle dik bolmaly. Telefon dik saklap iýermeli. Bir mail adres verecek. Mail adres şoňa ýollamaly. 20 şehriwer çelli. Şehriwer aýynyň 20-sine çelli. Ondan bir günem geçse onunla kabul edilmeýär. 31'de de şol kimler kazanan bolsa, yani utanma bolsa şonu belli etýäs. 10 günne 3 adamla şeýle daver, jüri belli etjek. Şo 3 adam haýsy 3'ü seçse şoňa berýän. Goşguýnam şu wagt okaýyn men size hem de aşakda ýazjak, şu men okap dukam görüp bilersiňiz. Edil şonu ýaly dogry şekilde okap iýerersiňiz. Ýöne näçe gowrak okasaňyz, awdurrak çyksa şonça gowy. Sağlar birden başlaýas. 1, 2, 3. Guşşagadym uç. 4, 5, 6. Açıp qanaty. 7'dir 8. Gel oýnaýly biz. 9 soňra 10. Guşşagadym 10. Boldumy? Şunu okuyaňyz, videoçyk çekýäňiz. Ondan niräi berýän, mail berýän, mailam aşakda ýazylýar. turkmensehra1@gmail.com. Hem de şol videoň ýanyndan bir şinasnamasynyň birinji sehifesini ýa-da milli kartyň zadyny ýebermeli, tesbirini ýebermeli. Şol 10 ýaşyň üstü bolmaly. 10 ýaşdan bir günni geçen bolmaly. Boldy dämi? Onda sizin çağalaryňyzyň videolaryny garaşýaryn, hem de sizden haýyş etýän şi gurrüňi şi habary ýaýradyň, çağalaryň hemme habardar bolsun. Belkamalla şey edipdi, türkmençe sağlar da gaw öwrenerler. Köp minnetdarsy garaşýar. Sağ olun.